Hemmeňize salam, men Ataş Mehmedov. Bugünkü AutoCAD videomuzda siz bilen line'lary, polyline'lary, ýene line'lara öwürmäni görürs. Nähilek ýagdaýlarda gerek bolýar diýseňiz, ilki bilen size misallar bilen düşündirýin. İlki 2 tane 4 turşuk çizmek isleýän we 4 turşuklaryň birini line'na, belektini polyline görnüşünde çizjek. Geldim line saýladym. Esenlik gurnakoda bastım. 90 derece de. Müňe 500'lik bir 4 turşuk çizmek isleýän. 500 diýdim. Müň diýdim. Şunu bilen şöyle getir. C enter diýdim. Çizgiňi tamamladym. Ýene rektangla geldim. Näçe bir rektangl aldy diýseňiz, rektangl hem polyline bilen şol bir aýratynlyklary eýe. Bir-birinin kän tapawdy ýok. Ýene oşo 4 turşugy çyzan ýagdaýymyzda hemmesi ýeke çyzgy ýaly özüni alyp barýar. Geldim. Müňe otur 500'lik bir 4 turşuk çyz. Görşüňiz ýaly ikisiniň ölçegleri bir-biri bilen meňdeş. Ýeke tapawut biri line'na belekli hem polyline görnüşünde çyzylandygy. Şu ýerde birinji misal size aýdaýyn. O enter diýdim. Hatta o enter hem diýip bileňiz. Tapawdy ýok. XM offset'e girýär. Men näme etmek isleýän? Şu iki çizgimden bir tane çarçuwa, ramka ýasamak isleýän. Onuň üçin näme etmeli? Çizgileri içe tarap hereket etdirmeli. Şu ýerde men 30'lık bir offset vermek isleýän. Geldim polyline'dan döredilen 4 turşulymy bir gedek bastım we içe tarap çekip mouse'umy çep düğmesine bastım. Görşüňiz ýaly men çarçuwany çykardym. Eger gelip de men line'ın üstüne basan ýagdaýymda görşüňiz ýaly line'ın üstüne mouse'umy getiremde biraz ýanyp görnüşinden hem belli bolýar. Line'lardaky çizgiler her biri özüne aýratyn görnüşde beýliklerden bagsyz görnüşde alyp barýanlygy üçin gelip men her birini ýeke-ýekeden saýlap içe tarap çekmeli bolýan. Görşüňiz ýaly polyline'dan has kyn bir iş bar we muň bilenem diňe gutoranok gelip men trim bilen şu ýerden artykmaç çizgilary kesip çykmaly bolýan. Kyn bir ýagdaý. Oň derine men gelip näme edip bilen Ctrl Z diýdim. Şu ýerden men gelip şu çizgini saýlap join buýrugy bilen men line'y polyline'a öwürip bilýän. Enter diýdim we görşüňiz ýaly şu ýerdäki çizgi polyline görnüşünde. Ctrl Z diýdim we ýene getirdim. İkinji misalym size üç ölçegli aslında offset ýanky görkezden misalym iki ölçegli ýagdaýlarda gerek bolup bilen bir misal ýa-da iki ölçegli ýagdaýlarda gerek bolýan ýagdaý diýen size. We üç ölçegli ýagdaýlarda şular ýaly bize kömek edýär. Bir minut palet diýdim. Şu ýerden ölçeklenmiş görnüşlerden izometriýe paýladym. Ölçekli ýagdaýlarda bize line bilen polyline'ın tapawudyny size görkezsem aslında bu görkezjek misalym biziň şu wagtky görýän iki ölçekli AutoCAD video kursumuzdan başgaça üç ölçekli görnüşde bolýar. Öňe sizden barlak görmek isleýän ýagdaýyňyzda men näme etmek isleýän? Şol 4 turşulygy bir san gowrum bermek isleýän. Gowrum bermek üçin men X T diýdim. Extrude'un gyska ýoly we geldim polyline'y saýladym. Saýladym we enter bastym we men 500'lik bir sany 4 turşuk gowrumly bir 4 turşuk çizdim. Eger men şol bir hereketi, şol bir buýrugy line'lara beren ýagdaýymda we görkezsem birinjisi gelip men line'lary saýlap çykmaly bolýan. Saýlap çykan ýagdaýymda da edil polyline'a ýaly netije alyp bilenmok. 500 diýen ýagdaýymda görşüňiz ýaly içi boş bolan bir maňa görnüş tarapdan belli bir ramkaty bolan görşüňiz ýaly bir görnüş berýär. Aslında şu ýerde görşüňiz ýaly bir şu aşakdaky biziň kölçegde çyran çizgimizin
men hiç ýeli bir galynlyk bermendim. Bu demek bolýar, şu ýerdäki görýän çyzgymyň hiç bir galynlygy, şu diwarlaryň hiç bir galynlygy ýok. Bu diňe görnüş tarapdan bir barda ýaly. Bize görünýär ýöne hiç bir bize kömegi ýa-da peýdasy ýok. Şular ýarak ýagdaýlarda polline'a biz çyzgylamyzy öwürmeli bolýar. Ene geldim. Sevdim. İkinci line'ı polline'a öwürme buyrugumuz boundary. Homa geldim. Gyzga ýoly BO. Boundary'dan öňüti size şeýlerak bir çyzgy çyzaýyn. Rectangle diýdim. Enter diýdim. Diýelim şular ýalak bir ýagdaý döredi. Men has çalışırımda çyzgylar çyzaýan, has çalışırımda modeller döretdim we şolaryň arasynda saýlamasy kyn bolan ýagdaýlarda ýeke-ýekeden saýlamaly bolsa has dogrusy we aýdyn. Şonuň ýagdaýlarda men boundary'ni ulanyp bilen boundary'nyň aýratyny şu 1 minut tyrmy. Boundary'da isenlik şu ramkanyň wynjyryň merkezinden ýa içinden bir nokady saýlap şoň degýän gralaryny edil joinlanan ýaly ýeke bir polyline görnüşine getirip bolýar. Görüşüňizde şu ýerde şu çyzgym, şu polyline bilen şu polynyň biri-birinden aýratyn. Men şunun ikisini hem bir polyline görnüşine getirmek isleýän. Edil şular line bolan ýagdaýynda da şol bir işe etjekdi. BO enter diýdim. Şu ýerden pick points saýladym we sen nokada gelip saýladym. We enter diýdim. Şu ýerde öwrünmedik galak köpler. Has dogrusyda boundary kyn tarapyny ulanýyşynda kyn tarapyny size aýdaýyn. Boundary çyzgylary polyline'a öwrenok. Polyline bir görnüşini döretýär täzeden. Şu ýerde size şulara bir zat görkezýän. Şu ýerden geldim saýladym. Ýanky polyline'ymy döredüm polyline'y. Diňe bir nokadan saýlamda hemme ýeriniň birden saýlanmasyndan bilip bilersiňiz onu. Enter diýip şu nokatdan tutup çeken ýagdaýymda görüşüňizde men öňküçeden çyzgym biri-birinden aýry bolan polyline'lar şu ýerde görüşüňizde bar. Men näme etmeli bolýaňyz? Siziň özüňiz gelip manuel görnüşde delete bolmaly bolýaňyz. Boundary'ň hem ulanýyşyndaky kyn tarapy şu. Inni size şulara alak. Bir misal getireyim. Mesela bizim şulara alak bir 4 tuşlumuz var diyelim. Biz şu 4 tuşluň diňe bir tarapyny ulanmak aýyrmak isleýär. Galan taraplarını biz aýyrmak isleýändik. Biz näme etdik? Gelip bir tarapyna saýlan ýagdaýymyzda çyzgyn 4 tuşluň hemme tarapy saýlanýar. Bu ýagdaýda biz bu polyline'y line'lara öwürmeli bolýar. Her biriniň başga beýleki çyzgylardan bagsyz görnüşde hereket etmesini isleýär. Bu ýagdaýda biz explode buyrugyny ulanyp bilýär. Gyzga ýoly X enter diýen ýagdaýyňyzda şunuň ýaly görüşüňizde çyzgylar her biri aýratyn görnüşde hereket etýär. Gyzga çapynda şeýlerak şöyle görüşüňizde aýtma nätan çykan atlaryndan biri joinlanan ýagdaýynda çyzgylar meselem şu iki tarap saýladym, aýyrdym. Şu çyzgylary men joinla polyline görnüşine getirip bilýän. Ýöne eger şular ýaraklat bolan ýagdaýynda şuna saýladym, norlaýdym we ýene esenlik ýüzleýdim. Men şu çyzgyny joinlamak isleýän ýagdaýymda nähilek bir ýagdaý bolýar. Men bu çyzgylaryň üçüni birden joinlap bilenmek. Joinlamak belli bir ýygyderligi bolmaly. Wynjyr görnüşinde biri-biriniň tepi bolup ýygyderligini dowam etdirmeli. Mesela men şu ýerden gelip C enter diýen ýagdaýymda şunu saýladym. Görüşüňizde şu iki çyzgyny biri-biri bilen joinlapdyr, birleşdiripdir. Ýöne bu çyzgy bulardan daşynda galyp durup we aýratyn çyzgy görnüşine galýar. We şular ýalak bir şert bar. Joinlanjak çyzgylaryň
bir bilen sepi bolmaly. Bir bilen birleşme nokatlary bolmaly. Birleşme nokatlary bolmadykça diýerler bir bilen joinlap bilen yok. Bir kaçarak şeylerak şu yerde görüşüňiz ýaly. Geldim. Şu iki çadıgyny iň soňky mysal görünüşinde size şu iki çadıgyny men joinlamak isleýändigimde ilki gelýän şu çadıgyny x enter diýip explode bilen partlatýan inişeden tercüme etken partlatmak explode sözüniň şunu çadıgyny we şu çadıgyny geldim c enter diýdim we şu çadıgyny hem delete basyp bozdum. Gayet kaçarak şeylerak line'ları polline'lara ve polline'ları line'lara öwürme buyruklary. Häzirlikçe şeýle inki videolarymyzda görüşýänçek hemmäňize köp sag bolup aýtýan we hoş sag bolun diýen.